بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun nep çekken zahmetleriniz ediyen hayır dualarınız tahammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi ile kabul edip belki hemmemizin iki dünyas avat bolsun inşallah. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek bir hadis-i şerifte aytýar: "Men salla 12 rakaten" her kim 10 rekat namaz okuysa fi yevmin ve leyle bir gece günnüzün içinde 10 rekat namaz okuysa buniye lehu bihinne beytun fil cenne şu 10 rekat namaz okuyarlığı sebeple Hudaý Taala cennetten bir öý salar diýipdir. Sahih hadis. Erti namazın sünneti näçe? 2 rekat. Öýlen näçe rekat okuýar? 6 rekat sünnet okulýar. İkindi yok, akşamda 2, yatsıda da 2. Üşürsen 10 rekat bolýar. Farzdan naşgary Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek öz namazdan, erti namazdan önce, öğleden önce, sonra, akşamdan sonra, yatsıdan sonra mübarek eden ibadeti, koyan sünneti Hudaý Taala pay verecek farz sebepli. Emma ondan naşgary bir 24 saatyň içinde bir musulman 10 rekat sünnet qaýym dursa şu 10 rekatyň hormatyna Hudaý Taala cennetten bir öý berjek diýýär musulmanlar. Elhamdülillah vel minne zol okuyptuğunuz, zol biliptuğunuz farzı jaýy joda arasda geçecek bol zahmet çekýäniň joda bir günüň içinde Hudaý Taala şu cennetten bir öý berjek diýäni ey musulman olakon buuşlukdyr. Elhamdülillah vel minne ibadeti nesip edişi ýalyk, amel nesip edişi ýalyk. İnşallah kıyamet öýüňizden cennetten öýüňiz teýýardyr inşallah. Ýöne şu zamanla bir kemrenk bolan mesele elbette afet bolup barýar. Jawarlaryň arasynda gezýän gadim türkmenler her hilli de bolsa inki Hudaý Taala'dan daş da bolsa kıyamete eradeti vardy. Kıyamet diýende dur bilmerdi. 30 ýyl 40 ýyl menden önce kıyamet agzalaryny insanlar bir hesap etdi, hesap kitapda ýaşaýar. Emma indi bir kelas bolsa, bir bernama bolsa, bir Hudaý üçin oturşyk bolsa, ýa bir Hudaý diýip agzalsa, men kan görýän musulmanlar türkmenleriň arasynda ýagyndan daş düşüp barýarlar. Horafat diýär. Biderek ýagdaýlar agzajak bolýar musulmanlar. Âmennâ saddaqnâ mahşer gulleri bir gün alymyzdan gelse gerekdir. Hazır eýlen öser ajal ýelleri cesetten canlary alsa gerekdir. Şumal kafir musulman muttafaq ýeriň gözünde hemeşe ýaşap bolmaýjagyna. Gözden ey musulmanlar, biz ýagyny etmeli şu zatda. Ey jawan oglanlar, kıyamet set derset evimizde bar. Hemçinani ki ibadet etsen, hoşin set derset evinde tezmin bolşýal. Günah etsen de horluk we musulmanlar kösenmegi bar.
bir sadece müňüsünde gurrun däl, ýöne size bir zat düşündirjek bolýan kıyamatyň kynçylygy barada. Gözden Hudaý Taala insany mehdud yaradypdyr. Emma insanyň içinde ruh var. Ruh insan aýrylsa da ruh aýrylmaýar. Ruhu Hudaý Taala awal yaradypdyr, muwakkati jesimde ýatmaly. İşdimen ölemden sonra jesimden çykyp Hudaý Taalaň aýdan mykdaryny şellim kıyamata gözleşmeli. Kıyamatda täze kalbot berilmeli. Kalbot Hudaý Taala täze insan yaratjak. Hatta şu eseren goşla var. Euzu billahi mineşşeytanirracim. La uqsimu bi yevmil kıyameh ve la uqsimu bin nefsil lawwameh. Ayahsabul insanu allen necma'a izameh bela qadirin ala en nusawwiye bananeh. İnsan dargak gitsede hatta şunu her hilli azmayışa salıptırlar. İnsan her hilli qumda bolsa hadis-i şerife acabul zenb diye türren çünti dargamaýar musulmanlar. Hatta şun zobahan kuralara salanlarına da erimenler şu. وَمِنْهُ يُرَكَّبُ الْخَلْقِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ Kıyamatta Hudaý Taala her insanyň şu yerden türresiniň daşyndan ýene aza berjek. Hatta şu mahal barmak basın qagyza. Bela qadirina ala en nusawwiye banana. Kıyamatta da Hudaý Taalaň ýanyna baranda bir qagaz bolsa, şonu eseren goşt bursa, dünýädäki eseren goşt bilen şu tadaky deň geljek diýär musulmanlar. Bela qadirina yaratmany gurrun etme diýipdir Hudaý Taala. Qadirina ala en nusawwiye banana eseren goştlar öňkü diýipdir kıyamatda. Ýöne diýjek bolýanym, bir rahatçak bir sede jelesen başlamak bir gurrun agdajagy musulmanlar. Gözden insan ýeriň ýüzünde mehdud. Ruhu Hudaý Taala yaradypdyr, men jesedime gelipdir. Meselem 30 ýyl 40 ýyl mendan onça. Ýeni 100 ýyldan bärde de şu ruh çykyp jesede äp berilmeli, dargak gitmeli. Emma şu ruhdu kabrda we kıyamatda sual jawap we jennete girjek ýa Hudaý saklasyn. Mujazat boljak şu ruhy musulmanlar. Gözden insany Hudaý Taala ýeriň ýüzünde bir tor halk edipdir. Men jesedim götürmese ruh çykmaly edipdir Hudaý Taala. Gözden 60 ton galtak ba ýol saflaya. Men jesedim bir tor yaradypdyr Hudaý Taala. Bir tor kanun ma şu galtakyň eteginde men galsam, men bedenim feşary götürmeýär da, un bolýan men. Un bolsam ruh çykmaly edipdir Hudaý Taala. Odyň içinde ýa başga bir bedenin götürmeýjek zadyny ýa kan pıçak ýa şemşiriň eteginde awransa, belli zat beden götürmeýär, magız jogap berilmeýär, ruh çykmaly edipdir Hudaý Taala. Hiç kimde gören nädir? Hemme azalar dilim bolsun, kesim bolsun, ýene de kepläp ýasyn. Ruh çykýar şotada. Emma geň zadyşy Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kullama nazijat juluduhum baddalnahum juludan gayraha liyazuqul azab. Emma kıyamatda Hudaý Taala bir tor edipdir. Hatta cehenneme giren lehzesinde Hudaý Taalaň azabyna oklanan lehzesinde pudur bolmaly, emma jany çykmaýar diýer. Qiyinlälmi gözden ezafarak götürmesen janyň çykýar. Emma kıyamatdaky közenmeklige musulmanlar, ey jowarlar, bir zindigi bir Hudaý Taalaň gahry we gazaby ki insan her hilli götürmäne pudurda bolsa Hudaý Taala janyny aljak der. La yamutu fiha we la yahya ölmeýär-de dirilmeýär musulman dogollar. Şonuň ýalak jennetiň zindegisi şeýle şaýat bir ezafarak hoş habar gelse adam paýr sektesin, emma jennetiň zindegisi aňyr baş hoşluk. Ey musulmanlar, Hudaý Taala jenneti kökezmeýäniň illeti aksar adamlar götürjek däl. Hudaý Taala özüni kökezmeýän aksar adamlar götürjek däl. Ýüregi ýarlyp aýryljak ey musulman dogollar. Emma jennetiň zindegisi her hilli hoşyda bolsa adamyň ýüregi götürýän formuna inşallah hemmeňize de nesip eder. Ýöne musulman dogollar, biz bilmeli Hudaý Taala wädesini dogry min ýüze galýan. Emma Hudaý Taala ýüze galmaýar. Men şaýat ýalvar berseler zat ediberse şaýat meselen boynalan zadymdan sawruşdym ýüzi görüp. Emma Hudaý Taala boynalan zadyny musulmanlara çyn Hudaý Taalaň boynalan zady elitjek ýeri teleka adamlardan çyry we Hudaý Taalaň düşmanyndan çyry o da çyn musulman dogollar. Bir wagt Hazrat Ömeriň wagtynda bir Atagul
yürük gelýärdi diye Hazrat Ömer'in ýanyna. Sahih tarihte gelipdir şu. Hazrat Ömer'in ýanyna bir atagul geldi diye beter meňzeş. O Hazrat Ömer radıyallahu taala diýdi diye men bun beter gen ýagdaý gördüm. Şu ata bilen ogul sizin meňzeýişiňiz ýalyk hiç görmeýändim. Ýanky oglanyň atasy diýdi diye ey emiral müminin gen galýanmy ya emiral müminin keyfe walaw arafta näme dersiň sen bi anna ummuhu waladathu wa hiya hamil. Ennesi şun dünýäge getirmäkä jany çykdy, aýyrlandan sonra bıçağa boldy diýipdir. Hazrat Ömer radıyallahu taala şu taýda heýran galypdyr. Bitir daqaýyqul ahbar bir riz meseleleri şeydi pikir edip kulak asardy diye gelbärik gen ýagdaý wada senne diýip. Näzire bolýar adam aýyrlanna adam bolup durup zordan çagan dünýäge getirýär. Näzire dünýeden geçdi, geçenden sonra bir çaga dünýäge geldi diýeni onnay ýa-biral müminin kulak asmaň ýagdaýyny nipdir. Mene bir iş sebepli musafiret çekmeli boldum. Musafirete gitjek boldum, zenanam da gewreli. Näzire äp berjek meni? Gewramda da çaga wa. Onu beter kan esrar etdi, hatta kafa golayladım. Gaftan çıkacak bolamda heýwere esrar etdi kan keyfe tetrukuni wa ana hamil. Näzire men äp berip gitjek? Meni kim gözlemeli? Bir mogadan çağan kıyınçılığı dünya gelenden sonra on mesuliyeti meni sen beydip äp berme diýende şonu ey emiral müminin zenanamyň garynna elleger bir doga etdim diýipdir. Allahumme inni astaudiuka gulami hada. Ya Rabbim şun içindäki çağan sana tawşyrdım diýip çykyp gittim diýe. Sonra gittim musafirete gidip iş sebepler ya başga bir memuriyetdir Hudaý bilýär. Ewurlik geldim, öýüme girjek boldum, görsem derwazam goful. Pesaram olam geldi ýanyňa, zenanan aýyrly aýadyk diýsen geçdi, gel bize gala diýdi. Gafim goful tamam bolupdyr. Bir zenanasy bolmaly, o da evvelin çağas dünýäge geljekmişdik ki äpberk gidipdir, zenanasy aýrylypdyr. Sonra öýüne eltdiler, akşam şam teýýarlandy. Şam ýejek bolup duham, menne narahat inna lillahi ve inna ileyhi raciun Hudaýdan gelipdir. Şey diýende owan gapdaryna omuga bir alan açyklyk, owan gapdaryna kabristan görnüp duran bolmaly. Kabristandan bir tüsse turýar. Onda nämen tüssesi diýip sual etipdir. Sual edende aýdypdyrlar. Ey falani, şu tüsseliýän kabr sen zenanan kabry şo. Cahilamizdän merde yeksere şu şey dip tüsse çykyp duruşy bizde baryp açmana da jurrat edemizler. Şonda adamsy diýdi de Hudaý bilen qasam bolsun. Hudaý taalaň beýdip biýawary etjek zenanasa dädişi. Günniz arada tutardy, gije ibadet ederdi. Telekelik bilen hewaslendirip duran ya gawlykdan alqalyp duran zenana dädi. Müň ýagdaýyndan habar alaýyn diýip gije gitdik diýe ýanky ata gurrun meriýe. Ey emiral müminin Qabr gazlyk diye tüsse kanelmana durdy. Bir azapda ýatjak zenana de şo sebepille. Oňam qabry açamyzda şonu Hudaý taalaň gudraty bilen ýanky çağa enese aýyrlykly çağa dünýä gelipdir. Enesiniň aýagy ucuny oturan bolmaly. Şonu Hudaý tarapdan ses geldi. Ey emiral müminin Ya men istawda'tallaha wadi'atan khuz wadi'ataka. Ey Hudaý taala çağasyn tawşyran, Hudaý taaladan amanatyň täwil alýdyly diýe musulmanlar. Hudaý taala amanaty täwil beren falan adam amanatyň täwil alýdy diýe musulmanlar. Namazy, dehreti, arasalyňy hemme zady Hudaý taala tawşyrmak gerek. Zindigiňi Hudaý taala tawşyrmak gerek ey musulmanlar. Oham ulamalar ah çekýär, barmagyny diýişleýär. O zenanaň dünýeden geçýärmişdik. Ýogsam ennesine tawşyrýan, içindäki çağasyny tawşyrýan diýen bolsa ennesi de dünýeden geçýärdi diýip şey diýdiler diýen musulmanlar. Hudaý taala wädesine dogurdur. Gönendirjek diýen adamlar gönenmeli bolar. Atdahan adamlar, kaçan adamlar, yüzü vuran adamlar
şeriýeti maskara eden adamlar Hudaý saklasyn közlenmeli bolar ey musulman dogullar. Hudaý Taala innallaha la yuhliful mi'at. Hudaý Taala wa'desini dogurdu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Femen ya'mal minas-salihati ve huve mu'min fela kufrana li sa'yihi ve inna lehu katibun. Hudaý Taala birçe däne subhanallahynyň da hakyny emernipdir Hudaý Taala. Hatta gözden awalla kan aýtýan men çağama näçe däne dona berenim, näçe defe gülüp bakanım, näçe süýjü keplänim bilmeýän, dün näçe defe men öýüme hoşluk edipdir, näçe gawy kepläpdir bilmeýän, zenanam maňa näçe defe aşpeji edipdir bilmeýän, enam atam maňa näçe hazine edipdir bilmeýän, emma Hudaý Taalaga eger ýagşylyk edibilsen ki öz peýdaňy Hudaý Taala ýagşylygyň asan artykmaşlyk ýa derejesini kemeltmeklik del. Ýöne birje däne subhanallah da bolsa Hudaý Taala saklapdy we musulman dogullar. Febiha günenmekdir, hoş bolmakdyr. Kıyamatyňyzyň zindegisini Hudaý Taala tapşyryp emel edipdiňiz. Ona adamlar da musulman dogullar ahiretinden çimkan zahmet çekmeli bolar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek 35 ýaşynda bir gurrun bolýar musulmanlar. İnşallah şu meseleni bir giň wagtda bir mufassalen bir gurrunun aşak bolýasyn inşallah indiki ýyllarda Beytullah Şerifiň salynşy. Hemmemiz ekseriyetimiz Beytullah Şerif Kabe-i Muazzama zadahallahu tekrimen ve ta'zimen. Beytullah Şerif Hazreti İbrahim aleyhisselam sallı diýär. Dogry Hazreti İbrahim aleyhisselam salypdyr. Ýöne şoň bir geň taryhy we inşallah on bir etewnäki geň azamatly gurrunlary we dersler we inşallah Hudaý Taalaň nesip eden wagty bolar. Ýöne bir kysgaça aýtsak, şonşy giýjedäki gurrunmyza degişli. Beytullah Şerifi evvel fereşteler salýar ýeriň gözünde, insan ýaşamaýaka. Ýöne bir Koreýa haki bolansaň zamanlar geçenseň tahrip bolýar. Sonra Hazret Adem aleyhissalamyň çağalar salýar, şonu tecdidi bina etdiýärler. O da tule tarihte sonra tamam bolýar. Hazret Nuh aleyhissalamyň wagtynda sil gelip ýykylýar. Sonra 3-nji siri, 4-nji siri, 5-nji siri şu ýagdaýlarda näçe siri tahrip bolýar, şu tahripliň Hazret İbrahim aleyhissalam şu tahriplere şerket etdiýär. Inni 3-nji siri, 4-nji siri, 5-nji siri ýene de tahrip bolýar da. Oham şoň üçin näki binalar Hazret İbrahim aleyhissalamyň tecdidi bina eden. Emma 6-njysy şu giýjede aýdyljak. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 35 ýaşanda Beytullah Şerif 6-njy defa tahrip bolýar. Tecdidi bina bolýar. 7-nji siri Haccaş diýen zalymyň wagtynda Hudaý saklasyn tecdidi bina bolýar. Haccaşdan sonra Harun-ur Reşid gelýär. Beytullahny tecdidi bina etjek bolýar. Hazreti İmam Malik'in ba wagtynda. Hazreti İmam Malik'den sual etdi, ey İmam Malik, men Beytullahny bir zalim, Haccaş zalim tecdidi bina etdi. Şonu öz gewünime getirýän tecdidi bina edip özüm saljak, şoňa näme diýen diýende Hazreti İmam Malik aýdypdyr, ey Harun-ur Reşid, Peygamberden kan wagt geçti gitti. Bile dipdir her padişah gelse Beytullahny sökjek, täze bejerjek diýse padişahlaryň oýnu bolar, Käben haýwaty gaçar gerek dälipdir. Sonra şo doşa galypdyr. Hudaý saklasyn hiç bir musulman görmesin, hiç bir musulman o ýagdaýlara ey musulman dogully şahit bolmasyn. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň mübarek hadis şerifi we 8-nji tahrip boljagy kıyamatyň alamaty. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, yuharribul Ka'bata zustuwaqatayn minal Habasha. Beytullah Şerifi kıyamet golaýlanyny zustuwaqatayn diýen bir adam Habaşadan geljek. Şu Beytullah Şerifi ýykjak, feyuharribunaha kharaban la yu'ammaru ba'dahu abadan. Şu zustuwaqatayn diýen adam Habaşadan gelip Beytullah Şerifi Hudaý saklasyn ýykandan sonra hiç kim onu tecdidi bina etjekdel, Hudaý Taala onu götürmäni kıyamet boljak diýär musulmanlar. Hudaý saklasyn. Ýöne şu 6-njy gurruny Qurayşyň wagtynda şu 6-njy tecdidi bina boljan gurrun Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam entek peygamber olarak 35 ýaşynda. Min gurruny aýtsak, şu Beytullah Şerifiň tahrip bolmaklygyna, pozulmaklygyna sebep bolan iki rivayet gelipdir. Bir rivayette
Qadim padişahly Beytullah Şerifin mübarek içinde amanat qızıl kümüşlerini gömüp koyupdyrlar. Şonu bir näçe Qurayşyň kafirleridir ya beýlekiler şonu alıp içini qazypdyrlar, guýup bolup duran. Hazreti İbrahim aleyhisselam da Beytullah'ın salanyny ettilaňyz diýmeýdi. Hazreti İbrahim aleyhisselam Beytullah Şerif tecdidi bina edenni 4 tane divar bolup sakfy ýokmuş. Bir de daşlar munazzam dädi diýe näme o muga bir imkanat ýok, zat ýok, onu bir daşyň keseýliýäniň bilen kerki ýok, kulöň ýok, zat ýok, imkanat bolmansaň, daşlar ýöne üsüsine duransaň, bir de kum dökeri ýokdy kef kursisi Beytullah Şerifiň. Hazreti İbrahim aleyhisselam salanyny. Oham ýanky adamlarda şu ýagdaýdaky Beytullah Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň wagtyna gelenseň, için gazansaň çukur bolup, ýagyn ýatyp, diwarlar gawşap ýykylypdyr. Yine bir rivayette Agzaliya kum dökeri bolmansaň, özü ejiz bolansaň, gapdaldan siiller worup Kabe-i Şerife inşallah giderseňiz, gapdal dağ bolansaň, ýagyn ýaganna, dol ýagyn ýaganna basym Mekke mukarremek sili gelegen bolansaň, basym şo diwary ýykylyp, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam wagtyna şeýle boldy diýýär musulmanlar. Alhasyl şo taýda şo içindäki jawaharat zatlar alnansaň, ýagyn gelip istihkamy bolmansaň, sakfy bolmansaň, şeýlelik bolup diwarlar ýykylyp barýan. Muňa da Beytullah Şerife hormat bolsun diýip 25 ýyl gözleşipdirler. Yani Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näçe ýaşynda şo tahrip bolup başlapdyr? 35-den 25 kemen näçe bolýar? 10 ýaş. Yani 10 ýaşda tagriben şoň gowweti benaýysy gidip ýykylyp 35 ýaşany mahul sökülüpdir ey musulmanlar. Tahrip edip bilmeýänler muny sökseler bir zat bolajak ýaly, azap geläjek ýaly. Näme sakamyny? Ya her kim okubatynyň gorkýar. Ahyrda da şu netije ýetipdirler. Araplaryň başdaklary şunu bir ýagşy niýet bilen başlaýlyň. Azap gelse de hemmämize deň gelsin. Ýa Hudaý tarapdan bir padaşy gelse hemmämize deň gelsin diýip böleşipdirler. Bir bölegi Benu Tamim alypdyr. Bir tarafyn Benu Sahm bilen Benu Adi diýen taýfa alypdyr. Bir tarafyn Benu Abdümanaf bilen Benu Zuhra diýen taýfa boyun alypdyr. Bir tarafyna 3 taýfa Benu Asad, Benu Abdul Uzza, Benu Abdiddar diýen taýfa boyun alyp Beytullah Şerifi sökjek bolýarly indi galanjygyna. Ýöne her gün üşýärler, el urp bilmeýärler bolmaly, kuleň vurup bilmeýärler. Ahir bir gün başlaýarlar, başlarynda musulmanlar Hudaý Taalaň gudraty şonu kuleň vurup başlajak bolanlaryny şo ýanky içinde suw işýär diýip bir çukur bardy. Şondan bir ejdaha çıkakamda Qurayşa gaşyn elle görtmeýän bolan Beytullah diwarlaryna. Oham şotada doga edipdirler, näçe merhele şeýle bolanyny Beytullah Şerifiň ýanyna Beytullah bakyp aglap doga edipdirler Qurayş taýfa. Ya Rabbim biz şunu yıkıp dargatjak bolamyzak, tecdidi bina etjek bolýar. Her defede biz el atjak bolamyzy ejdaha gelip bize gaşyn dofulýar. Ya Rabbim şun gudretin bize ber, nusretin bize ber diýip şonu şeý diýip doga edeniň ýanyna o ajdarha da Kabe-i Şerifeň diwarynyň üstünde gyşaryp ýatan bolmaly şeýle. Hudaý tarapdan bir dağdan bir akça kuş, arkasy bir hirrak, arkasy gara, gorsogda akça kuş gelakamda ýanky ýylan ekitdi diýe. Mekkeň Qurayşlar begenli diýe Hudaý Taala tarapdan nusret geldi, indi başlansak boljak. Başlansak boljak diýdiler diýe. Ohum bir miktar gyzyl kümüş ýüşürdiler, hezinesi bolsun diýip. Deslap bir nefer bana akamda şo daşy, bir däne daşyny gofaranna, daş elinden säga akamda, sifa akamda ýene jaý-jaýyna dur öňkü benaň üstünde baryp durupdyr. Ýene gorkupdyrlar. Näme diýip? Öňküsi ýaljak bolupdy bir gurrun bar. Şoň içinde bir alimlaň biri wady diýe, o gurrun mert diýe. Ey Qurayşlar, siz mala mülk ýüşürdiňiz, şu mala mülküňizde şeki şübhe bolmaly ha sizinki. Şeki şübhe bolmalydyr. Şon İbrahim Peygamber ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam Beytullah'ın tecdidi bina edenni şumat hatim diýip bir gapdalyna tegelek mihrap ýaly vardyr. Şo näme diýip divar bolmandyr. Şon Hazreti İbrahim aleyhissalam öz wagtynda halal pul tapmak gyn bolansaň şo tasyny kesip goýupdyrlar. Bile Kabe'den awal ferişteler salanlar şon ýalak mihrabı vardy. Bile Kabe'den
Yona halal pul bolmansaň ştada kesaillik goýupdyrlar. O hem ýanky Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam 35 ýaşanda tecdidi benada şonu kesipdirler. O hem bir ýaşylyň bir aýdypdyr, siz üýşüren malyňyzda şeke şübhe bar. Şeke şübhe bar, bu mallar aýryň ýogadyň, täzeden bir mal üýşüreýlip, näçe gün mal üýşürýärler, mal üýşürenden soňra ýene fikirde. Bart bilmeýärler soňa. Ahyrda da Araplyň Olakan Qurayşyň başdaklarynyň biri Hazreti Halid ibn Walid'in dädesi. Walid ibn Mughira diýen adam ýaşyly bolup başlaýar. Mena başlaryn, ey Qurayş, ey Mekkeň adamlary, men başlaryn Hudaý Taalaň ady bilen siz de maňa kömekçi bolun. Ola da bolýar diýe ýöne bar bilenek evvelin gün Bismillah bilen Beytullah Şerifiň diýwaryna kulan wurýar. Kulan wurandan soňra hissap bolmaýar. Aman bolup ertide daňatýa, o hem Qurayş görýär, ha zat bolmady diýip 4 taýfa başlaýarlar muny. Başlaýarlar hemmesi kömekleşýär musulman dogalla. O hem söküp tekiz ýeriň özüne barýarlar. Indi ýeriň eteginäki peýi bar. Ýeriň eteginäki peýine barýarlar. Hazreti İbrahim aleyhissalamyň mübarek öz eli bilen bina eden peý. O zeberjetten, daşdan bir giň taň awadan daş diýe barmak jaýlanan ýaljaýnagy. Şonu bar kulöň bilen wurdylar. Wurandan soňra bir daşyny gofarypdyr ýanky Walid ibn Mughira diýen adam. Şonu Ebu Wahab diýen adama berýär. Şonu şu daşy kaldyrany eteginden bir nur çykdy diýe beter nuraniyet bolup, hatta şu gazyp duran, işläp duran adamlaryň gözüni aljak bolýar, köretjek bolýar. Ebu Wahab diýen adam alýa, alanna şu taýda elinden säga akymda öňküzi aljak bolup ýene jaýynda durýar. Ýöne şu eline alyp täjaýlandan jaýyna barýança Hudaý Taalaň gudraty bilen Mekke-i Mukarreme yer titremäne durýar. Bygat titriýär, hatta Mekke-i Mukarremede bir däne jaý galmany ýykylajak bolýar. Eger şu edama tafam bolsa, şu daşy eltilmedik bolsa jaýyna. Hudaý Taalaň gudraty bilen ýene elinden ta ýakynda jaýyna barýar. O hem alimlaryň biri Hudaý Taaladan size hoşdar. İbrahim Peýgamberiň binasyna peýni ellegirmäne ejazaňyz ýok diýdigi. Nämmasa şuňysyňdan sal gitmeli musulmanlar. O hem şu ýagdaýlarda indi defesin başlajak bolan Rum tarapdan bir keşti gelýär, awadan aga gaşly. Ýanky Walid ibn Mughira diýen Hazreti Halid ibn Walid'in dädesi agaç satyn alýar etdiýär. Bir mahar hewara ökde bennawa onu getirýär. Şu Rum tarapdan Kef korsiýasyny örýärler. Indi Hajarul Aswadyň jaýy. Al-Hajarul Aswad cennetden gelen daşy jaýlamaly. Indi mahul ewet düşdiler, pişreft etdiler. Indi şonu kim goýmaly? Al-Hajarul Aswad cennetden gelen daş, şonu haýsy taýfa goýmaly? Taýfa diýeniň bilen haýsy adam goýmaly? Şu taýda wuruş döräpdir. Hatta Benu Abdet diýen adamlar elini gana bulapdyrlar. Bir zady tamak çalyp elini gana ýupdyrlar. Biz aqd etdiýäs, biz wäde berýäs. Ennamyzda bir damja qan goýman, tek qanymyz çykýança Hajarul Aswad bir nefere jaýlatjak dälýärler. Şonda Walid ibn Mughira ýene ýaşyly bolup, ey beýlede, şeýlede diýakymda jeňden gaýtaryp, ahir şu netije ýetýärler. Ertiýe çellim gözde şeýlim. Erti daňatanna ýene üý şeýlim. Babe Beni Şeybe diýe, Benu Şeybe diýen bir gafy we Mekke-i Mukarreme Kabe-i Şerife gaşyn çykyp gaýtýar. Şo gaftan evvelin nefer her kim girse, şo näme diýse razy biz. Özü goýsa da başga kişi goýdursa da, şonda erti bilen Mekkeň Olakan Qurayşyň ýaşylar otyka, Hudaý Taalaň gudraty bilen şu Benu Şeybe taýfan gafsyndan Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam girip gaýtýar. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam da awal amanatlar eminlik bilen ada çıkansan, haza aminun qad radina bi hukmi. Bi emin bi amanatlar awal Muhammed Emin aleyhissalatu vesselam amanatlar şinäme diýse biz razy diýdiler diýe. Hem Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam 35 ýaşynda mübarek doğanyny çykaryp cennetden gelen daşlary şoň üstüne goýakamda her taýfan olakan adamsy gelsin 4 bölüpdiler da. Her taýfan olakan adamlar gelakamda şunu galdyrsyn. O hemmesi begenip galdyrdylar. Galdyrandan soňra ýene tanazuga düşjek bolanda Peýgamberimiz wesiýet edipdir, wagz beripdir. Ey Qurayşyň ýaşyllary, indi bir nefere razy bolun. Hemmäňiz götürüp duňuz, sogabyny alyp duňuz derejesini
inne bir nefere razı bolun diýende ey Muhammed aleyhissalatu vesselam sana razı bizip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek özelinin El Hajarul Aswati qara daşy jaýynda goýýar musulman dogalla. Inni ştada bir gurrunma ders var musulmanlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın hukmuna razı bolmaklyklarynyň illeti näme? Emanetler emin awray varmışyň. İslam bolmasa-da şu awray bolansaň ey musulmanlar Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın hukmuna razı boldular. İnşallah 35 yaştan sonra ta 40 yaşa çelýän muhim gurrunlar ýok. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam 40 yaşa peygamberlik berip gen ýagdaýlar bar. Arazaýda golay her lehzelerinden ders almaly 40 yaşyndaky mübarek bolan ýagdaýlardan onu Peygamberimize hormat bolsun dip gelen ýyla goýjak inşallah. Arazan gurrun bar, Nime Şabanyň gurruny bar. Bir aýdylmaly gurrun bar, ýöne şu gijedäki derse bir 2 hafta 3 hafta ýalyk üstünde durjak bolýan ey musulmanlar. Nämen gurruny? Ey jawallar, ey ýaşullar. Dini İslam hemişe musulmanlara awray beripdir. Şun dindar bolup ýaşan adam her ýerik barsa etibary bar. Her ýerik barsa awraýy bar. Her ýerik barsa obahaty bar. Şu gijede şu İslam'ın ýerine durup şol adamlar musulman bolsa onu İslam hak din nipken kafirler toğla tarihte İslam'ı kabul edipdirler. Şol adamlaryň reşadetlerini görüp, şol adamlaryň takwalygyny görüp musulman dogallar, dogurlygyny görüp. Ýöne heyf kan tagaza boldy. Men bir gije bu mawzuny geljek hafta goýjak, bir 2 hafta 3 haftada inşallah muhtasar etjek. Hudaý Taalaň nesip etmekligi bilen İslam musulmany wagyny näjere awadallap tarihte näjere musulman adamdan we İslamdan hesap çekişi 2 hafta 3 haftaň içinde inşallah mufassalen agdalar. Ýöne şulan bir afet bolup duran zat bar, şondan gurrun etip kan aýtdylar musulmanlar. Awalla kan aýtdyk. Jahy bar ýene de bir giň ýerde gurrun edeýle. Çon elhamdülillah wal minnet Türkmen sahra bir imanly, haqqy kabul etýän, wagdy nasihati ejra etýän, inşallah sözüm ýerde galmar dip bir gurrun agdajak ey musulmanlar. Näme gurrun? Ey musulman, heýwan wuruşdurman gurruny. İt wuruşdurman gurruny. Horoz wuruşdurman gurruny. Şu heýwanlaryň arasyna halqa wurup heýwanlar ortada bir-biriniň üstüne dawa etdirmen gurrun ey musulmanlar. Awalla gurrun agdanlaryň. Şu bir 5-10 ýyga gurrun ahir ejelesede bir kulak asaýly musulman dogallar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "La tunza'ur rahmetu illa min şaqiyyin." Rawahul Imamul Buhari quddise sirruhu. Rahmet, rahimdar bolup ýaşamaklyk, rahimli bolmaklygy Hudaý Taala faqat betbaxt adamdan çykarýar diýipdir. Yani gözden ey musulmanlar bir heýwanyň agynyp duranyny göreňdi-de sen bir hyýal bir tafawut bolmaklyk, bir musulmanyň agynyna ýüren aýymasa, bir musulmanyň ýykylyna ýüren aýymasa, onu Hudaý Taala betbaxt diýip elam edeni. Şon rahimli bolmaly musulmanlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam rahimli we her kimde iddiaýy islam etýän bolsa rahimli bolmaly. Tula tarihte ewliýalar geçipdir, solahalar geçipdir, pirler geçipdir. Gözden olarak musulman dogallar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve in min şey'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innehu kana haliman gafura. Ewliýalar bolupdyr. Özü Hudaý Taala şonuň hormatyna aýgyn dogup ýaşsa-da onu da bir heýwan geçip barýaka durardylar diýe. Näme diýip? Mene insan günahkar, emma heýwanlar günah etmeýär, hem de tesbihde. Bila istisna insandan başga mahlukat, çi jamadat, çi nabatat bolsun. Hemmesi Hudaý Taala tesbih dediği wagtda tesbihiniň üzerinde de günah de etmeýär. Menden Hudaýa kan ýaqynly ýaqamda kan adamlar ey musulman dogalla heýwan geçip barýaka heýwanyň ýoluny kesmerdiler diýe. Yatan heýwany galdyrmardylar diýe. İnsana dersi ey musulman dogalla şumal näme diýeň men, näme agdaýyn? Adamın arasyny woruşturma näzire şumal? La yadhulul cennete nemmam. Cennete nesip etmeýär diýipdir Peygamberimiz kep gezdirýän adam.
Kana camide bak işmade Müslümanlar. Sen bilen dert edileden bolup on habarını etdi, on habarını etdi, on habarını etdi, on habarını etdi. Adam 5 tane, 6 tane adamdan yüreğince ya, sawiya. Sonra etjek mehabbetin de edip bilene, berjek yüzün de berip bolana. Hatta gal yüzünü bilsen de yalandan mehabbet etdiýäňler. Näme diýip yürek de uly. Sohan çyn bolsa da bolmasa sohan çynni Hazreti Sofala ýaryşan çynna şo aýdypdyr. Näme gerek? İnsan biri-birinden ınjyýa. Wagt ınjyýanda sen şikayet edäkamda sawip bolýar. Barıp şo bilen urşakamda sawip bolýar. Baştaklarına aýdyp, enesine, dädesine aýdakamda haýkyr onuň diýakamda sawip bolýar. Yoldaşyň ýanyna barakamda dert ediledäkamda gerçen gıybet de bolsa dert ediledip sawip bolýar. Heýwan näjir dert ediletmeli? Özünden güýçli itiň etegine äsir edip goýýar. Bir 5 milyon ýa 10 milyondan çyrýmay musulmanlar. Ne kaçıp bilýär, daşyny halga wurguly. Hudaýyň söýýän zady dädirey musulmanlar. Adamyň arasyny uruşdurmak zorun bolýar, heýwanlaryň arasynda uruşdurmak zorundur. Muňa sunna gowja durjak bolýan ey musulmanlar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "İttaqullaha fi hadihi'l bahaim." Hudaýdan gorkuň şu heýwanlaryň hakyny bitirme barada. Kiplemeýän heýwanlar farkabuha saliha we quluha saliha. Minjak da bolsaňyz dogurja formuna minin işiňizi ýetýänçe, maksadyňyzy ýetýänçe we ijek de bolsaňyz gawjetdiň iň. Gözden ey musulmanlar, kıyamatda insan 3 merhelesi var. Bir merhelede deslap heýwanlara jogap bermeli. Heýwana zulmeden bolsa şoň hesap kitabyndan çykmaly. Ondan sonra insanlyň hesap kitabyndan çykmaly. Ondan sonra Hudaý Taala'nın hesabyndan çykmaly. Ondan sonra jennete ey musulmanlar. Sen bar adamlary dünýede razy bolýan. Bir iti uruşturup ganadyp dursun. O ki heýwan ki akly ýok ki. Näzir şonu razy etjek? Razy bolýjakmy? Kellesi barmy? Akly barmy? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Heýwanlar ijekde bolsaňyz dogur ýoly bilen iň diýipdir. Ey musulman, boýnumda galmasyn. Gözden şu mahal heýwany damak çaljak bolýan 2 tane şaragi bar. Wadajan diýerler. 2 tane şaragi bar, bir tane kykyrdagy bar, bir tane gyzyl ödegi bar. Şu 3 tane kesilenden soňra jany çykmaka pyçak urmany ejazasy ýok. Evvela pyçagyňyz keskir ediň diýipdir. Deslap keseňde bir agyrsy bar, şoň kesip tuň azasy bar da bellidir. Keseňde bir azasy bar, kesilenden soňra zahmyň bir azasy bar. Peygamberimiz aýdypdyr: "Wal yahutta ahadukum shafrata wal yurih zabihatahu." Päkiňiz keskir ediň, hatda agal zahmyň ýarasy galsyn, zahmyň gynçylygy galsyn, bir şeýtden kessin diýipdir. Görýän ey musulmanlar 1 milyondan çym ýarym milyon gurbalykda kärlek mal täwil berjek bolakamda diýri ka gelip ýüzüp başlaýar ey musulmanlar. Gözden boýnumda galmasyn. Wadajan 2 tane şarek damar gıraňdan soňra, kykyrdaw gıraňdan soňra, gyzyl ödek meri wadyr. Şon keseňden soňra inni pyçak degirmek ey musulman zulm etmek şo. Hudaý Taala'nın gaharyny getirýänler, gurbalyň sogabyna ýerýänler ey musulman dogallar. Sen gelip öldürjek diýip otykan şoňgusyna şeriýet gurrun edip otý. 2 tane bir dil ýok heýwan gelakamda bir-birine uruşdurmak Hudaý saklasyn. Saltamada on tasir. Öz beýik ustadymyz ben de Huda malyna zat ýüklerdi diýe. Ya özü bir ulogy bardy diýe. Mani qadim ustadlar gurrun Meryem babasak özüm gördüm diýip aýtýar. Defa çyrmaşak bolanda saltamada on tasir şu ulogyndan atından ýawsyndan düşerdi. İdakamda ikiz bile defa minerdiler. Tekiz yara varanna ewurlup şoňa minerdi diýe musulmanlar. Rahmet ederdi diýe. Şon sayezekkeru men ýakşa adam betbaht adamdan başga adam wagza gulagasy, emma betbaht kim? Ýüregine rahm etdi diýipdir ey musulmanlar. Onuň üçin saltamada on taksiri hiç mo it üýmerdi diýe. It üýürmerdi diýe bir wagt ustadymyz gurrun merýär saltamada on taksir bir hyýawanyny ýörüp barýar bir it birden görmän saltamada on taksiri üýürjek boldy. Şu birji däne üýürmesine ýart edip goýdy diýe musulmanlar. Saltamada on taksir güllü diýe tanymýady it diýe musulmanlar. Tanymady diýdi diýe, ýoksa üýürmer diýdi diýe. Hazreti İbrahim Dasuqi diýip Mesirde bir ulakon pir geçipdir ey musulmanlar. 3 ýaşyndan meýlek ibadat edipdir. Ramazan aýlaryny oglan ýagdaýda şoň iwişmeýişinden Ramazan aýy dogupdyryp dogmanlaryny bilerdiler diýe hawa bultqa.
Endesinin ýanyna gelerdi İbrahim şol iwiçdim ýokdan gatandan bäri iwiçenak. Gözleşýärli iwiçmede arada bolupdyr. Ramazan ayda oglan ýagdaýda selerlige de turmaya etmeye çağa entek emperen çağa Ramazan ayı şo bilen bilerdiler diye. Hazreti İbrahim Dasuqi Kuddüsü siruhu. Bir wagt Nil wadyr Mesirde ýaşansaň Nilli temsa kentdi diye. Temsalan biri bir zenanyň çağasyny ýuwdypdyr, iýipdir. Ey musulman, İslamyň gudraty gerek, gudret gerek, şumaşyl adamlar gerek ey musulmanlar. Mene ahunyň ýanyna bir nefer gelakamda oglum temsa etdiyse, Hudaý rananyň bolsun. Ay ahiret çağan bolsun diýip bilen. Fakat şo gudratim bar, fakat keplemek gudratim bar ey musulmanlar. Olar müşkil goşaý gudraty barmyşdyk. Bir wagt bir zenanyň çağasyny temsa ýutdy diye Hazreti İbrahim Dasuqyň ýanyna aglak geldi diye. Oglum temsa ýutdy diýip. Ýür ejedit diye. Nilin kaptalyna bardy diye. Ya maşarat tamasih. Ey temsalar, men ibtala minkum sabiyan felyu'idhu. Ey temsalar, men ibtala minkum sabiyan. Siziň araňyzda bir nefer çağan ýudan bolsa felyu'idhu. Gussun diye. Şo taýda bir temsa gelakamda çağany ýyzyna pes berdi diri diye. Sen näme diýip musulmany eziyet berýän? Öllüydü diye, şo taýda da öllü diye ey musulmanlar. Näme da şu gudrat? Näme öňsünden gelýär? Şu gudrat din awadallapdyr ey musulmanlar. Mal awadallamaya, keplemek awadallamaya, din awadallaya. Şeftäki gurrun şoň sünnetdi. Ýöne men itiňizinden sawýan ey musulmanlar. Şo bende Huda diýipdir, şonu ýoldan alqaljak bolup, hedefinden alqaljak bolup, hatta aç şiiri şoňa garşy göweripdirler. Baranda eyni iti alak bolup şiirler gurrun bolapdyryn. La yaftarisul asadu illa al-ghafila. Janaly diýipdir. Bir şiir diýip bereniňe gafil adam ýa diýipdir. Hiç moda Hudaý Taala bilen ýaşap Hudaýy zikir edip beren adamy hiç moda itde üýürmer, itde ýarmar, şiir diýmer diýdi. Biz gelip heýwany himayatçy çykmasak, gelip heýwanlary bir-birine edip dursak, ey musulman da Allah Hudaý Taalaň ýanyna kän zelil bolar, kän hor bolar. Yine bir gurrunda şumal bir olakan ostatlaň biri we Arabi keşwerlerde ýaşaýar. Doktor Esam Filali diýerler. Hody özi gurrun berýär. Doktor Esam Filali diýip bir milletiň arasynda bir dinşanas adam, jamiýeşanas adam gurrun berýär. Bir wagt bir neferiň 18 ýaşyndaky çagasy aýyrly diýip şoň nemesine bardım, ayet bermäne. 18 ýaşynda biriniň çagasy aýrylypdyr, şoňa bardım diýer. Doktor Esam Filali. Başyma atdy özi. Şonna atasyna, dogallaryna ay Hudaý kuwat bersin, Allah rahmet etsin diýemde men ýanyma geldi diýe, aglamany durtdy. Ey ustad, mena 30 ýyl mundan önçe bir eden günäkärçiligimmi, 30 ýyl önçe bir eden günämmi, basan gyşygymmy, bir aýagym gyşyk bassam şoň mujazaty meňe çağam dünýeden geçenni diýdi diýe. Onda näme etdiň diýeni, onda 30 ýyl mundan önçe men diýen wagtlamydy. Güýjümiň çatan wagty. Şonda hyýawanna maşyly barýadym. Maşyly barýakam. Bir it çagasy bar, ýani güjük da. Kişijik çagasyna güjük diýerler. Ulalaryna it bolýar. Bir ganjyk bolmaly, ýanyna çagasy bar. Hyýawandan geçip barýaka özüm hay kuwatyma daýanyp, güýjüme daýanyp, hay şon bir kaktyryp göreýin, näzire waňkyrýa heýwan diýip, şon bardım diýe defeledim şeytana alanyp, defelemde heýwanyň ennan jany ganly bolup ýarylyp, şo çagasynyň gany enesine sıçrady diye, enese waňkyrdy, beter gyýyr. Menne gulakamda maşynym edame berip gittim. Sonra bugünden günler geçti, özümde çaga boldy, zenana boldy, çagaladym. Çagam ularly bir de danışgahy boldy. 18 ýaşyndaky bazara ikimiz gittik, behterin çagam. Hyýawanly dudum, bar ogul medresesinden çykan bir seri zatlar fotokopi etmeldi. Fotokopiň etdegala diýdi, maşynyň içinde özüm oturdum. Beýlem şeýlem gözledim. Hiç maşyn gelenak. Şonu oglum geçenni bilmeýän nerden geldi bir maşyn gelakamda şo taýda wurdy. Şo çağam gujaklamda ennamyndan garlar joşakamda könüm ganetdi. Şo taýda Hudaý Taala men oýandyrdy diýe. Ha, şo itiň ennamyna çagasynyň gany sıçrady. Şo taýdaky tawasy men pes berip duňawmy. Şo mujazaty men şuma çekip duňup aglamany durdum diýe musulman dogallar. Sen gelakamda bir ejid iti gelip olakan itecekdir ýa bir mugadan
Evvela o dili yok hayvanın tagasını pes vermeli olar. Ondan sonra bir yerden bağrın yanmalı olar. Ya özün zalimin eteğinde yatarsın, ya çağalın bir horluk çekmeli olar. Bir kan görmeli olar. Bir yürek yanmalı olar. Tövbe deyliğe Müslüman doğallar. İnsan rahmetmeli Hudaý Taala'nın dostlarynyň ahlagynda ki Hudaý Taala'nın dostlary hatta kan ewliyalar we näçe Hudaý Taala seni weli etdi diýerlerini Buhara şerifde Müslüman doğallar. Buhara şerifde bir ewliyalar geçipdir. Hademler aýrylýanmyşdy ey Müslüman. Kelasyň hademişi. Men elimden näme gelýär aýrylsa? Hiç zat. Näme diýip hemmämiz deňleşdik. Güýç azarly Müslümanlar. Emma olar hademe aýrylanda beter kyn görerlerine dua ederdiler. Yastadan sonra otoga girerdiler. Erti namazdan çykýança birin tek yerlerde tarihte, muvassaq tarihte hademe diýrilipdir ey Müslümanlar. Şonda Hudaý Taala'dan ilhamat gelahamda berk adamlar sual etýän bolmaly. Ey piraga, ey ostat, näjede derejä ýetdiň, näme ýetdiň diýende özüme bir it hyýawanna susap tudy. Börük diýjekdirsiň, şiselle diýjekdirsiň ey Müslüman. Börügüne alahamda guýdan su alyp, şoňa ýalag edip su verdim. 4 tane ayağın asmana tutakamda itin dogasyny alym. Şo men dost etdi Hudaýyň dost etdi diýdi ey Müslümanlar. Şunu Buharaň minnip beren ulakon ostatlar diýipdir ey Müslümanlar. Näzire bolýar ey Müslüman, bir yerden bir zarar çekmeli bolar, afet inmeli bolar. Hatta agal munna edip bereýin. Şayet men kefim kulak asmasyn, umydym me kulak asar diýip, kulak asmasa da daşynda duran jowan oglanlar. Kıyamatda mesuliyeti vardır. Siyahi leşker bolup olar kızdırma. Bir wagt bir padişan gafsyn Suriýan biri wady diýe zalim padişan gafsyn Suriýan bolmaly. Hitmet etýän bolmaly şoňa. Oňa bir alim geçip barýardy diýe. Şo alimden sual etdi diýe. Ey falan alim, padişa zalim, men zulmüne şerik bolamak, milletin hakyny ise men hakyny ýitdirmek milletin. Ýöne şoň gafsyn Suriýan zalim padişan men ne zalim mi diýende sen ki özüň zalim diýdi. Zalime kömekçi bolamaýyn diýip sual edipdir da, zalime kömekçi de sen özüň zalim. Zalim kim? Sen karnyň doýrakynda ştak iýberýän, sen eýmaşyň ýup, sen saçyň kül öldüp, sana hytmet etýän adam zalimyň kömekçisi. Sen ki zalimiň özü. Näme diýip gafsyn Suriýan diýdi. Diýjek bolýanym, kim zalim? Zalim teşwik etse, kim zalim? Zulmetýän adamy siýaýleşken bolsa, zalimin kömekçisidir ey Müslüman dogallar. Gaýrata mineýliň. Her kim öz owasyna gaýym bolsun. Şular ýalak mejlisler, bir zatlar bolasa ýanky it boşdurma ýalak mejlisler bolsa gaýrata miniň etdirmeň. Hudaý Taala'nın gaharny getirýän zatdyr. İslamyň erzeşini gaçyrýan zat däldir. Musulmanyň erzeşini gaçyrýandyr. Hatda şu kafir ýurtlarda men özüm tahqiq etdim şu meseleň içinde ey musulmanlar. Gerçen ilmim az da bolsa kafir keşwerlerde bir hukuklar var ki şu hukuklar musulmanyň ýurdunda aslyn icra bolmaýar. Görýän hyýawanny akkala wagda gitýän kümmede gelýänçe 10 näme şagal ölüp ýatýarlar. Hatta agal bir ýerde kelasdan gelýärdik, şonda kelasdan gelýärken ey musulman ýolda bir maşin bir pişik defelapdyr. Pişikde bir çalaja ýara bolupdyr. Giň asan gal hemmämiz musulman hemmämiz türkmen maşin üstünden geçipdi. Satanyň arasyna salyp geçýärler. Bir nefer ýoksa bir seňseren pişikdi ýakymda kenarynda çekmäne. Näme dip şeýle bolmaly musulmanlar. Emma kafirliň ýurdunda resm hatta gözüm bilen tahqiq eden zatlamda şolaň goýan kanunlary, goýan ferhenkleri bir heýwan hyýawandan geçip barýan bolsa, hakka taqattam şoňky bir. Bir mugada çağasyny emdirip duran bolsa, her heýwan bolsun, wahşy bolsun, ähli bolsun, çağasyny emdirip duran bolsa, bärden maşinle durýar, aňyrdan gelýän maşin durýar, heýwanyň çağasy emýär, doýýar, o hem hyýawandan geçipdi, ondan soňra geçirýärler. Kafir diýjekdirsiň şolara. Biz İslam bolup ey musulmanlar, ýa-ni Hazreti İbrahim Dasuqi ýa-ni Qaltamada on täsir alak bir erzeşimi Hudaý Taala'nın ýanyna galdyrjak bolsak, kan ýerde heýwanyň hakyny bitirmeli bolar, insanyň hakyny bitirmeli bolar, Hudaý Taala'nın haky. Biz namaz dehret diýenimiz Hudaýyň haky. Gıybet etmeli, hasadet etmeli diýeniň benden haky. Ondan sonra heýwanyň da haky bar musulman dogallar. Beçerde gurbanlyk gün kan bolýarsy. Azajyk peýda görjek diýip gurbanlygy da aýlýar. Diri heýwan entep. O aýak vurmasyn diýe ýakymda nohany kesýär. Ol adam şeý dip pul gazanýan adamda bir wagt horlyk çekmeli bolar ey musulman dogallar. Men ýöne bir siri bilen tarihinden habarym bar, ýöne aýsam şaýat araňyzda tanyş bolup ýüregiňiz aýarsyn. Ýöne dersler kan ey musulman dogallar.
Hudaý Taala siziň iki dünýäňizden wagt edip zähmet çekip geldiňiz. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın hadis-i şerifi we Peygamberimiz aýdypdyr, Hudaý Taala mohlet berýär bir 4 täne zat sebepli. Felawla şabbun hoşşa we şuyuhun rukka ve bahaimu tarta ve atfalun rozza lesubba aleykumul azabu sabban. 4 täne zat sebepli azap gelenek, ýozam azap gelmelipdir. Bire Hudaýdan gorkýan jawarlar bolmasa, Hudaýyň diýenini edip duran ýaşullar bolmasa we emp beren çağalar bolmasa we otlap beren mallar, heýwanlar bolmasa azap gelerdi diýipdir. Şu 4 täne azap gaýtarýanyň biri musulman dogurlar. Ahlas edip oturdyňyz inşallah jawanyňlarla zähmet çekip muňdy üsünde işläp peýişlerde goýarlar. O benne Hudaýlara da belki täsir etsin. Hatman eşitdiriň musulmanlar. Geljek hefte, aňarky hefte, 2 hefte ela 3 heftede şu İslamyň we musulmanyň awrynyň üstünde galma barady bir möhim gurrun agdaljak. Gelseňiz hem Peygamberimiz hoş bolar, hem Hudaý Taala hoş bolar, hem erzişiňiz galar inşallah. Dünýede zähmet çekdiňiz, kän zatlardan mahrum galsaňyz da kıyamatda elhamdülillah we minnet bir sünnet okuýanda bir jogunyň sünneti cennetden öýdipdir. İnşallah cennetdäki mülküňiz, cennetdäki ýaşajak öýüňiz barmagyňyz hemmäňize amadadyr inşallah. Nefere bilahem üçin Allah'a öteler dua edin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.